Aşgabatdan Türkmenmasa otly gatnawy her gün göz tutulan bolsa-da, bu uğru boýunça üpçünçülük ýolugçylaryň talabyny kanagatlandyryp bilmeýär. Kupeýlerde yer tapmadyk adamlar 14 saatlyk çemesi ýoly indi diňe bir geçirgelerde däl, eýse wagonlaryň arasyndaky geçitlerde hem yatyp geçirýärler diýip ýakynda paýtagtdan Hazaryň kenaryndaky şähere syýahat eden habarçyýymyz saýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Ol Aşgabatdan Türkmenmasa her gün gatnawy amala asyrýan 606-njy belgili otlynyň 8 platskart, 4 kupe, 1 VIP we 1 restoran wagonlaryndan ibaratdygyny aýdýar. Emma ortaça hasapda 800 adama niýetlenen bu otlynyň her bir uğru boýunça müňden hem aşy ýolugçynyň gatnadylýandygy bellenilýär. Aýratyn yer üçin resmi ýagdaýda bilet satyn alyp bilmedik adamlar ýol biletleri bilen özara gürleşip 200 manat paranyň özüne otlaman ýerler ýöne olar tutuş ýoly geçergelerde käte oturup kätede yatyp geçirýärler. Olaryň arasynda aýal maşgalalar şol sandy gartaşan adamlar ýaş çağalar hem köp. Diýip Aşgabat Türkmenmasy uğru boýunça dowamly gatnaýan ýolugçylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda ilat uçor we otly biletleriniň ýeter etmezçiligi bilen ýyllar boýy ýüzüýüz bolup gelýär. Bu bökdenslikler biletleriň töweregindäki para berimi hem mewjudýär. Türkmen raýatlary ýyllar boýy durmuşyň täsihli uğurlaryna ýaýran korrupsiýa, sol sanda para horluk we tanysparazlyk ýaly jenaýetleriň ýol açýan eden etdilikli sertlerine uygunlaşmaga mejbur bolýarlar. Habarçymyzyň söhbetdesi kassalardan bilet satyn almagy basaran ýolugçylara hem resmi ýagdaýda başga da gosmaçy tölegleriň töledilýändigini belledi. Platskart yeriň bahasy 21 manat 70 teňe. Kupengi hem 40 manat 90 teňe. Ýöne munyň üstüne dürli hyzmatlar diýip ýene-de şonça töweregi pul soralýar. Mysal üçin umumy hyzmat diýip 12 manat, düşek örtükler diýip 16 manat, hajatxana kagydy, sabun üçin 4 manatdagy soralýar. Ýöne bularyň köpüsi iş ýüzünde ýok. Häkimetler bir tarapdan biletleriň bahasyny üýtgewsiz saklaýarys diýseler-de beýleki tarapdan her dürli hyzmatlar diýip goşmaça töledýärler. Diýip ýolugçylaryň biri nägideligini bildirdi. Ol, egerde häkimetler ýolugçylaryň talabyna laýyk otly üpçünçüligini ýola goýsalar, munyň diňe bir gatnaw rahatlygyny däl, eýse döwlet büdjetine hem gosmaça girdeji getirjekdigini belledi. Azatlyk bu aýdylanlar barada ýurduň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden gosmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri we media teristleri ýylatyň transport üpçünçüligi bilen bagly bökdenslikleri we munyň bilen bagly 100% bolýan kynçylyklary barada hiç ýyly mesele gozgamaýarlar.